Türkiýe medeniýetiniň halkara guramasyna agdaý ýurtlaryň 2-nji teatr festiwalynyň şäherlerini Alparslan adyna milli drama teatrynyň dörejilik topary Akylly aratly sahna oýuny görkezdi. Sahnada janlanýan keşipler tomaşaçylarda halkara teatr festiwalynyň mihmanlaryna ýatan çykmajak täsirler galyrdy. Belenşäli 3 güniň dowamyna paýtagtymyzyň ýaşaýjylary we mihmanlary dörejilik täzelikleriniň ýatan çykmajak duguşluklardan doly dostluk bayramyna öwren festiwalyn şatlyk we uly täsirler aldylar. Artistlaryň ähli çykyşlary Aşgabatyň iň naýbaşy sahna meýdançylaryna ýokary guramaşyk derejesine geçirildi. Ýurdumyza gelen mihmanlar Özbekistan Respublikasynyň Horizm welaýatynyň Sazda Drama Teatrynyň, Gazagystan Respublikasynyň Mangistaw welaýatynyň Nurmuqam Janturin adyna Sazda Drama Teatrynyň, Qırgız Respublikasynyň Issykgül welaýatynyň Kasym Ali Jantoşew adyna Sazda Drama Teatrynyň, Türkiýe Respublikasynyň Sivas Döwlet Teatrynyň dörejilik toparlary festiwaly özleriniň iň gowy sahna eserlerini görkezdiler. Şeýle eserleriň içinde täze sahna oýunlary we tomaşaçylaryň sevgisine münasip bolan sahna eserleri bar.